Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepitaniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, bu hepde azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistanyň öňkü içeri işler ministri azatlykdan mahrum edildi diýen atlan çap edilen habar, video we gepleşik çekýär. Kasymberdi Garaýew öz ýagdaýlarynyň ýer digini aýdýar. İstanbulda öldürülen telekeçi daşary ýurda nagyt pul gatnaçylar arkaly hem millionlap dollar çykarypdyr. Türkmenistanyň saglyk puldagyna degişli öň köpçüligi el ýeterli bolmadyk sanlar äşkar edildi. Konstitusiýany ütgetjek toparyň mejlisi geçirildi. Bu toparyň ýanyna ýene-de bir topar döredilýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Irskal bank manatda bank kasabyny açdyrmak üçin başlykdan ruhsat almaly. Lewaply medeniýet işgärleri öz hasaplaryny Aşgabatdaky çäreleri iýerlerler. Merkezi Aziýada HIV ýokuşan adamlaryň sany 29% artdy. Türkmenistan statistikany ma'lum etmeýär. Türkmenistanyň azyk golçylygy, bazarlarda apelsin, dukanlarda un satylýar, ýumurtga gytçylygy saklanýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň, tomaşa edilenleriň başyny hem Türkmenistanyň öňkü içeri işler ministri azatlykdan mahrum edildi diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmen görnüşleri 48-nji hepde atly fotosergimiz. Azat adalga gyssalyk habar adalgasy. Gaz gytçylygy nägilelikleri alyp geldi diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny hem Türkmenistanyň öňkü içeri işler ministriniň azatlykdan mahrum edilişi hakyndaky videoly habar çekýär. Konstitusiýany ütgetjek toparyň mejlisi geçirildi. Bu toparyň ýanyna ýene-de bir topar döredilýär. Irskal bank manatda bank kasabyny açdyrmak üçin başlykdan ruhsat almaly. Kasymberdi Garaýew öz ýagdaýlarynyň ýer digini aýdýar. Türkmenistanyň azyk golçylygy, bazarlarda apelsin, dukanlarda un satylýar, ýumurtga gytçylygy saklanýar diýen atlan çap edilen habarlarymyza okujularymyz öz reaksiýalaryny bildirip pikirlerini aýdypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozgoýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosyny hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini raýat aktivisti Nur Muhammed Hananow bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň korrupsiýa we oňa garşy göreş. Nur Muhammed aga habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyň ýene uly derejeli resmiler azatlykdan mahrum edildi. Şoň bilen birlikde de Türkmen häkimiýetleri olaryň nähili ýagdaýda suud edilenligini, olaryň günäleriniň nähili suud edilenligini aýdynlaşdyrmaýar, bu ýerde köp zat ýaşyryn galýar. Şoň bilen birlikde olaryň aklawçylary bilen hem görleşmek mümkinçiligi ýok. Bu Sapar Murat Niýazow döwründe şeýledi, ýöne Sapar Murat Niýazow döwründe Gurbanyýew Atazanowanyň hasabatlary nähili bolsa telewizionyada berilerdi. Şonu käbir maglumatlar aýan edilerdi. Emma Berdimuhammedowyň korrupsiýaga garşy göreşiniň çägini türme wasylýanlaryň nähili ýagdaýda aýplanýanlygy, olaryň günäleriniň nähili suud edilýänligi kän aýdyň bolmagyny galýar. Ikinji tarapdan olaryň özlerine ýüklenen günäleri boyun alyp kameranyň öňüne çykyş etdirilýär. Soňky döwürde bolsa olardan töwe diýenlerden aglamagyň hem talap edilýänligi hakynda maglumatlar gelip bolýar. Sizin öz pikirlerinizi paýlaşsaňyz, bu ýerde nämeler bolup geçýär? Näme üçin İskender Mülükow 10 ýyllap içeri işler ministri bolup işlärenden soň şeýle jogapkärlik wezipede işlärenden soň uly meçhurde para alýanlygyny tasdiklap kameranyň öňüne çykyş etmeli boldy. Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Men kirim boýunça ýokşan bir ýerde ýatasy sebäp korrupsiýaga garşy hereket däl. Näme üçin diýsen, şo diýilen millionlar soňky bir gaýda ýa bir ýylda kazanyp bor diýip kirejemok. Şo 10 ýyl işleýän bolsa 10 ýylyň dowamyna ýygnanýan zatlar. Onu näme diňe şuun bilmenlerle Berdimuhammedow.
onu öňden bäri bilmeli. Bu mesele Niyaz döwrüne şu ýerde edil şunýaly surat gödüňine gelýär. Meselem Niyaz we Ýakyn ornaşarlarynyň biri Recep Sapardy. Şu Recep Sapara ikinci adam diýip at takyldy. Ahir soňy görýäňiz men näme götürdi. Ondan soň ha ýolly Gurban Murady. Prokuror Gurban Bibi Atajanowa. Bular hemmesiniň arkasında diňe korrupsiýa däl. Muň arkasında ýanky adam ulanylýa bu diktatorlar bilen onuň ahyry şol bar resursyny guturandan soň, şol gerek bolman soň ony aýraýmaly. Ya şolong tarapyndan özüne bir howp berýän bolsa, olar hökman aýraýmaly. Bagyslan Nur Muhammed ağa, onu diýmek bir ýerde İskender Mülükov'den we Novotov'dan nähili bir howp awanypdyr da prezidente ya da olar inniden eýlek gerek bolmandyr da siz şeýle diýjek bolýaňyzmy? Gaty dogry. Näme korrupsiýaga garşy hereket bolsa onu näme üçindir 10 ýyllap sesini çykaran ol bir diňe şuwum istatçylman lälahy. Öňden bäri belli zatdyr. Özüm diňe diýeli içeri işler ministrden eýleki pudoklar alyp görseňizem şolar ýaly ýagdaý çykar. Ýöne entek wagty gelen ok. Nur Muhammed ağa, näme üçin prezident şu aýyplamalaryň aýdynlykda aýan edilmegine ýol beren ok ýa-da ýol açan ok? Muň sebebi näme sizin pikirinizçe? Muň sebebi ýene gaýdyp şoňa gelýär. Bu hakykatdan hem korrupsiýaga garşy hereket bolsa, şoň üstüni açyp telewizordan metbugatyň üstü bilen görkezmeli, nerden kimden alypdyr, näçe wagtlar şo dowam edipdir. Ha öňüne taplandy atlar görkezmeli. Ol ýanky ýöne Döwletde görkezilýän daşy goýup gaplanan hususy pula meňdiýän okda bankyň puluna meňdiýär. Şoň üçin bu zatlar hemmesi bir tüsli bir gizli, açıçanlık yok. Açıçanlık olmasa hiç vaktim mun dolu istasyonya. Şoň üçin mun sebebi yine gaýdyp gelýän. Mun sebebi korrupsiýa däl, başga bir zat sebep bolmaly. Esasy sebebi men pikirim boýunça özüne şu minister tarapdan hukuk gelýär. Ya bolmasa şu hukuk gelýäniň arkasyny tutýan hökümini we günälenýän bolmagy mümkin. Men pikirim boýunça esasy ýanky sebep korrupsiýa däl. Inni Nur Muhammed ağa, bu telewizionyada görkezilýär, şuňal korrupsionerler tutuldy, olara ýyl kesildi diýip, şoňlan birlikde Türkmen telewizionyanyň habarlary internetde de goýulýar, internetde ýerleşdirilýär. Bu daşary ýurt habar terişdeler arkaly başga dillerde hem dünýä ýaýylýar. Şeýlelikde bir Türkmenistanyň korrupsiýaga garşy nähili bolsa göreş alınıp barlýanyny aňladyp bilermi? Türkmenistanyň awraýynyň bir gowlanmagyna täsir edip bilermi? Ýa-da Türkmenistanyň investisiýa, sermaýe çekmegine bir täsir edip bilermi? Şu telewizyon sahnalar ýa-da teletowalar. Bu nähili metbugatda ýurtdaşyna da ýer edilýän bolsa da, görkezilýän bolsa da, bu bir bölejik. Bu hakykatdan korrupsiýaga garşy göreş alyp barýanyny görkezjek bolsa Berdi Muhammedow. Muň dogamy bolmaly. Ýa-ni öň ýanam aýdyp çykdym. Bun içeri işler ministriniň üstünden düşdiler. Ýöne haýsy pugdaň başynda oturan ministr bolsun ýa idara ýolbaşçy bolsun, şolaryň hemmesine de şolar ýaly çykybiler. Muň dogamy bolsa, hakykatdan şolaryň hemmesi gözi gorkup, hakykatdan hem korrupsiýadan el çekseler. Esasan birinji nowatda öz garnaşlary, aýal oğulları, olan adamları, olan çağları, bulara ilki bilen gözünü gorkup, ellerini korrupsiýadan çektirse, onu inanyp bor. Ýöne bu bir minister başany bilen, iki minister başany bilen biz korrupsiýa garşy hereket etýär diýeni bilen hiç kim inandyryp bolmaz. Inni bir tarapdan Niyaz döwründe sosiýetçilerin köpüsiniň pikirine görä, şo Niyaz öz gol astynaky öz ýakyn eginleşlerini korrupsiýada aýyplap türmäge basanyny, şu jemgyýetde korrupsiýanyň çuň köküranyny, onuň ýokary derejelerde köküranyny prezidentiň öz tasdikleýär diýerdiler, öz boýnalýar diýerdiler. Inni Berdi Muhammedow hem şu Niyazyň ýagdaýyna baryp ýetdi, öz ýakyn eginleşlerini, uzak wagt işleşen eginleşlerini şuňal ul korrupsiýada aýyplap türmäge basyp başlady. Bu ýagdaýyny Berdi Muhammedow hem öz dolanýarsy döwründe korrupsiýanyň ýurtda çuň köküranyny dolu boýnarlyk bolýarmy? Hakykatdan hem şeýle, ol 10 ýyllap bile işleşdirler. Ondan esasy servisler minister diýilýän ol ýurdun içinde tertip düzüne seredilýän organ. Şoň üçin şoňa şunça ýyllap inanypdyr. Innem korrupsiýa diýip ony günäkärlap basýar.
o korrupsiýan bardygyny bilýär, aňasyna geçýär. Ýani in bolmanyna öz dogunlarynyşdyryna serejäýmeli afrin. Nur Muhammed Agynny Prezident Berdimuhammedow gaýta her gedek şuny ýaly ilganlarly adamlar telewizorda görkezlerinden soňra kim nähil wezipede işleýänem bolsa korrupsiýa ýol bermejekdigini, oňa garşy berk göreş ýokdugyny wada berýär. Bu wadalardan soň ýagdaýyň üýtgemegine umyt edip bolarmy belli bir derejede? Sebäbi ýurdun awraýyna soňlan birlikde de Berdimuhammedowyň öz awraýyna gatul reper ýetirýär. Halk içinde oňa bolan anam barha adalýa diýip maglumatlar gelip gowuşýar il içinden. Ýagdaý üýtgarmy? Şu işlerden soň, şu türme batmalardan soň. Bu işlerden soň Türkmenistanyny ýagdaý üýtgemez korrupsiýa meselesinde. Näme üçin diýseniz, korrupsiýa garşy hereket dowam etmese, korrupsiýa Türkmenistanyň hiç wagt aýrylmaz. Hiç wagtam ýurtdaşynaky investitorlary da anandyryp bolmaz. Türkmenistanyna korrupsiýa ýok edildi diýip. Näme üçin diýseniz, bu ýaňy gaýtalap aýtýan bir ministeriýa, iki ministeriýa başga uly edara ýolbaşçylaryny, birini ýarymny basanyň bilen korrupsiýa garşy ul çäre görülýär diýip görkezmek ol anandyrmaz. Hiç kimem. Ne halkyny, ne ýurtdaşynaky investitorlary. Şoň üçin esasy anandyrjak bolsaň, hakykatdan korrupsiýa garşy hereket etjek bolsaň, muň dogamy bolmaly. Dogamy bolmaly. Hökman. Näme üçin diýsem, halkyň arasynda gurrun ýaýra ýönemeneden ýaýranok, bize de ýetip dur. Esasy korrupsiýerler öz dogunlaryny. Şoň üçin hiç kim kanundan ýokary bolmaly. Kanun işlemeli Türkmenistanyna. Ol kanun esasyna sen kim bolay? Aşağıdaky adam bol, minister bol, ýa dogunlaryny bol, şolaryň hemmesine kanun boýunça çäre görülmeli. Şo bolmasa hiç wagt gelmez. Hormatly dinleyijiler, bir Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Kanawyň pikiri. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, bildirişimiz Türkmenistanyny soňky döwürde ýurtdaky hökümet dolanlaryny ýeti ýaňsyraýan halk degişmeleriniň anekdotlaryň köpelenini gaýdalýar. Ol degişme anekdotlaryň käbir Azatlyk redaksiýasyna hem gelip gowuşýar. Egerde özüňize mälim bolan täze degişmeleri bize iýerseňiz, olaryň Azatlygyň täze ýyl agşamynda efire beriljek ýürüýte gepleşigini ulanylmak, halka ýetirilmek mümkinçiliginiň bardygyny habar berýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla kabarçymyz jurnalist Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly habarlardan mälim bolşýaly Türkmenistan Özbegistana hem elektrik energiýasyny eksport etmäge başlady ýa-da eksport etmegini köpeltdi. Soňky maglumatlara görä Özbegistanyň elektrik geçirjileri Türkmenistandan ýerilýän elektrigi çekip bilmedi we elektrik eksportynyň kesilenligi habar berildi. Soňra Özbek tarapynyň elektrik liniýalaryny bejerenligi we 5-nji dekabrda Türkmenistandan ýerilýän elektrik eksportynyň dikeldilenligi barada habarlar çap edildi. Türkmenistan aýdylmagyna görä Özbegistana günne 15 milyon kilowat saat möçberini elektrigi berýär. İkinci tarapdan Özbegistan hem Türkmenistan ýaly goňşy Owganistana elektrik eksport edýän ýurt. Türkmenistan bilen Özbegistan elektrik eksportyny belli bir derejede bäsleş bolup durýar. Şoňlan ruwatda Türkmenistana görä Özbegistanyň Owganistana satýan elektrik energiýasynyň gymmatlygy aýdylýar. Ýene bir maglumata görä Özbegistanyň hem Owganistana berýän elektrik toguny köpeldýänligi hakynda habarlar bar. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Demirgazyk Owganistanyň 3 welaýatynyň ýaşaýjylarynyň belli bölegi Türkmenistandan ýerilýän elektrik tog bilen üstün edilýär. Ýöne Türkmenistandan gelýän elektrik togu şaýlarynda kesilip durýan, şu Türkmenistan'ın elektrik toğunu sarf ediciler aydiyarlar. Türkmenistan 3 velayete elektrik toğunu beri hemen Günbatar Owganistan'ın Herat velayetinin Herat şäherininden elektrik toğunu veriyor. Şimdi Özbekistan barada aydylandy, Özbekistan ençe ýylbary şu paýtagt kabyly elektrik toğu bilen üstün edip gelýär. Şimdi Özbekistan'dan alınýan elektrik toğunun bahasy şu 1 kilowatty 9 sent diýip
alalaşıldı. Ondan soň Özbekistan onu arzanlatdy, elbette soň Özbekistan biraz arzanlatdy. Şol öň bolan alalaşyk döwründe Türkmenistanyň paýtagt Kabula elektrik bermegi teklip edip, hem ol arzan bahadan. Ýöne şu ýerde özbekler öňürtdi, Owgastan elektrik energiýa boýunça idarasy Özbekistandan satyn almagy öňledi. Şu paýtagt Kabulaň ýaşaýjylar üçin. Ençe ýyllap şu gymmat bahadan bolsa Özbekistanyň elektrik toguny paýtagt Kabulaň ýaşaýjylary sarf edip gelýär. Indi ýene Özbekistan Owganistana ýerýän elektrik togunyň mukdaryny artdyrjakdygyny aýtdy. Owganistan bilen Özbekistanyň arasynda Owganistana 1000 megawatt saat kuwatlygynda elektrik toguny ýermek boýunça iki ýurduň arasynda alalaşyk boldy. Owganistanda sarf edilýän elektrik togunyň uly mukdary Özbekistandan gelýär. Indi Türkmenistandan hem eger satyn alýan bolsa Özbekistan şol Türkmenistandan ýagdaýly bahadan satyn alýan elektrik toguny hem ekspertleriň pikirine görä Owganistana berýän bolmagy mümkin. Çünki Özbekistan bäri 1000 megawatt saat kuwatlygynda elektrik toguny berjek bolsa, onun 300 megawatt kuwatlygynda elektrik toguny berip oturup paýtagt Kabula şol berýän elektrik toguny öndürmek üçin uly miktarda onun için iş gerekde. Saymirdan ol Özbekistanyň gelýän maglumatlara görä Özbekistanda elektrik ýa-da tebii gaz ýetmezçiligi bilen baglykda regionlarda halk protestleri turýar. Halk öz nägileligini bildirýär. Sebäbi soğuk howada jaýlarda ýaşamak mümkin näl, hastahanalarda, garalar öýlerini, mekteplerde energiýanyň ýokdugy aýdylýar. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň da şaýlaryna tebii gazyň derejesi pete düşýär, elektrik üçinçiligi ýaramallaşýar diýen maglumatlar gelip bolsa. Ikinji tarapdan siz Owganistanyň hem gaşaýlaryna Türkmenistandan ýeberilýän elektrigiň kesilýändigini aýdýaňyz. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ýeberýän elektrigi nähili ýagdaýda? Şu arada maglumatyňyz barmy? Awa Türkmenistanyň ýeberýän elektrik togy gaşaýlarynda kesilýär, Owganistanyň ýeberýän elektrik togy şu elektrik togy ýigderli kesilip durýanlygyny şu elektrik toguny sarf edici adamlar nägellik bildirýärler. Diňe elektrik togdal Owganistan şu Türkmenistanyň suwuklandyrylan gazam uly miktarda satyn alýar. Şol häzir elektrik toguny kesilip duruşyny ýany bilen şu gazam häzir kim Owganistana gelip başlady. Şonuň üçin gazyň bahasyny suwuklandyrylan gazyň bahasy gymmatlady. Şol Türkmenistandan suwuklandyrylan gaz getirýän şirketleriň aýtmagyna görä Türkmenistanda bir gaz öndürýän karhanada bir tehnik näsarlyklar ýüze çykypdyr. Şonuň üçin bu gaz gytçylygy diýip şirketleriň ýolbaşçylary aýdýarlar. Şu gaz gelip bärde gymmatlap durda misal üçin bir kilo gaz 20 Owgan pulýany gymmatlady bir kilosinde. Indi Samirdan ol soňky çykan maglumatlara görä Owganistanyň özüniň hem gaz öndürip biljektigi ýa-da elektrik energiýasyny öndürmek mümkinçiligi barada pikirler aýdylýar. Indi bu ýagdaý nähili ýa-da Owganistan hemişe Türkmenistana ýa Özbekistana ýa Irana bagly bolup galarmy şu meselelerde ýa-da Owganistanyň içinde energiýa üçinçiligi boýunça belli bir gymyllar barmy belli bir derejede? Owganistanda elektrik suwdan ýa-ni gazdan ýa tebii terestlerden elektrik öndürmek boýunça uly mümkinçilikleriň bardygyny ekspertler aýdýarlar. Ýa şu gazdan elektrik öndürmek boýunça bir karhana guruldy. Demek Owganistanyň Jowzan welaýatynda şol karhanada 200 megawatt saat kuwatlygynda elektrik öndürilip başlandy. Şol Türkmenistanyň elektrik toguny üç welaýatyna şol karhanada öndürilýän elektrik tog berilip başlandy. Ýa misal üçin Paryap welaýatyna Serpul we Jowzan welaýatlarynyň ýaşaýjylaryna şu yerli karhanada öndürilýän elektrik togdan berilip başlandy. Ondan soň dünýä banky tebii gazdan we beýleki tebii serişlerden elektrik öndürmek boýunça Owganistana 52 milyon 500 min dolar pul kömek etdi. Şol kömek arkaly Owganistanda elektrik öndürmek üçin tagallalar edilýär. Şol hususy şirketlere tapşyrylýar şu elektrik öndürmek proýektleri. Hususy şirketler häzir Madar şeýitde şu gazdan elektrik öndürmek boýunça bir karhana kurulyp
dur ulanmaga tapşırlar dep tezlikde çakadılıyor. Indi şol Uganistan başarı yurtlara mataç bolman öşünde elektrik öndürmek için alada edip başladı. Uganistan'da eğer yarday bir neme kadılaşsa onda Uganistan'da özüne gerek elektrik tuğu gazı öndürmede mümkünçülük var. Hususan Uganistan'da demirgazak Uganistan'da gaz kendilerinin gaz orlarının gaz köp diye aydılıyor. Ençeme Sovyet dövründe bir neçe gaz kuyularının Cevizan vilayetinde üstü açıldı şol gaz kuyularından hazır gaz çıkarılıp şol gazdan elektrik öndürülüyor. Soňa tarhana guruldy hazır. Gelecekte Türkmenistana ya Özbekistan'a mataç bolman Uganistan öz içinde öndürýän elektrigini tarp edip başlar ve şol öz elektrigini öndürer dip tarhanaların yol başçylary aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, jurnalist Saýmerdan Ulmurady bilen Owganistanyň elektrik üpçünçiligi, Owganistan, Türkmenistan, Özbekistan arasyndaky elektrik hyzmatdaşlygy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Hepdeniň jemini sungat depteri bilen dowam etdirýär. Özbekistanyň meşhur aýdymçy Otajan Hudaşykurowyň doglan onuň 70 ýyllygy toý dowry bilen bellenilýär. Özbekistanyň Medeniyet Ministrligi bu çäre münasibetli Watan bilgili ady bilen milli bäýatleşik gurnady. Bagşylar bu bäýatleşikde Otajan bagşynyň aýdan aýdymlaryny aýdýarlar. 5-nji dekabrda 4 günlü Özbekistanyň, Garagalpagystanyň we Türkmenistanyň halk artisti Otajan Hudaşykurowyň dörejligine bagşlanan ilmi praktiki maslahat geçirildi. Bu çäreleri yerli halk bilen bilelikde Türkmenistanyň, Orsiýet Federasiýasyndan we Tatarstanyň gelen mehmanlar, bagşynyň jan köýerler hem gatnaşdy. Otajan bagşy hakynda ýazylan kitabyň awtory 82 ýaşyndaky şahyr Erkin Madrahimow bagşy bilen özüniň 56 ýyl mundan tanşanlygyny gurrun berdi. 1963-nji ýylda Xarezm telewizioniýasynda Otajan Hudaşykurow hakynda bir sagatlyk telegepleşik taýýarladym. Gepleşik gün efirde halka ýetirilýärdi. Otajan ol wagt 21 ýaşyndady. Ol baryp 9 ýaşynda Heniz Çağka Respublikada geçirilen aýdym mätleşigine ýeňizi bolupdy. 23 ýaşynda oňa Garagalpagystanyň at gazanan artisti diýen at berildi. Soňra Özbekistanyň, Garagalpagystanyň, Türkmenistanyň we Tatarstanyň halk artisti diýen atlara münasip boldy. Şeýle dol Hamza adynyňky döwlet syýlagy bilen syýlaglandy diýip Erkin aga Azatlyk radiosynyň özbek gullugy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk radiosu bagşynyň 38 ýaşly gyzy Indira Hudaşykurow bilen hem söhbetdeş boldy. Häzir ingliz tili muallimi bolup işleýän Indira öz maşgala albomyndan alyp Azatlygyň özbek gullugyny kakasynyň odal görülmedik fotosuratlaryny hem görkezdi. Men Otajan Hudaşykurowyň gyzy bolandygyma buýsunýaryn. Ol hemişe işlidi. Ýönüme garamadan ol meniň bilen oýnamaga da, gürleşmäge hem wagt tapardy. Men ýaşlykda onuň ýyl içinde beýle meşhurdygyny bilmezdim. Meniň onu hemişe göresim gelerdi. Onuň maňa velosiped sürmegi öwredişi şuňky ýaly ýadymda. Hatda ol men bilen futbol hem oýnardy. Meniň oňa gözüm giderdi. Ony hemmeler gowy görerdi. Diýip Indira söhbetdeşlikde aýtdy. Egerde Otajan Hudaşykurow Italiýada doglan bolsa, ol Pavarotti ýaly opera aýdymçysy bolar diýip Xarezmli hudojnik we opera aýdymçysy Ikram Kalanarow Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Otajan Hudaşykurow meniň iň gowy dostumdy diýip şahyr Aman Mojan gurrun berdi. Biz ören ýakyn dostdyk. Eger dol Daşkende gelse, men onuň bilen hemişe görüşerdim diýip Aman Mojan sözüni dowam etdi. Merhum şahyr Abdulla Arif ýogalmadyndan öň 2009-njy ýylda Azatlyk bilen eden söhbetdeşligini özüniň Otajan bagşynyň kakasy bilen ýakyn dost bolanlygyny, onuň ogly bilen öz goşgularyna döredilen aýdymlary aýdanlygyny gurrun beripdi. Şahyr Aman Mojan bolsa, onuň özüni opera hudojnyk bolmaga hazırlanyryşyny ýatlady. Men Otajanyň "Siz näme üçin Nowy teatryna barmaýarsyňyz? Siziň sesiňiz opera gaty gowy gelişýär diýdim. Emma ol ey aman, operasyny goty çalşyrymly iňçe sunugat. Bize adamlar şu uğru ananny halipalar pata berdi. Şu ýolumyz bilen gidiberelli. Sag bol maslahatyňa diýip jogap berenligini ýatlady.
Otajan Hudaý Şükürov 1944-nji ýylyň oktýabryna 4 gulda doguldy we 1994-nji ýylyň dekabryna aradan çykdy. Bagşynyň ömrüniň soňky günlerinde ýanynda bolan jurnalist Rozum Baýkatan Azatlyk radiosyna onuň iň soňky aýdymyny aýdyşyny gurrun berdi. Ol hassa bolan döwründe 3 ýyllap aýdym aýtmady. Soňky aýdymyň aýdanyndan 16 gün soňra bolsa dünýäsini başgarat diýip Rozum Baýkatan aýtdy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniň üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.